Bizim bu gezekki mihmanymyz teatr sahnasynda halkyň aňynda galan ýatdan çykmajak bir näçe spektakllar sahnalaşdyran Türkmenistanyň halk artisti Matum Ulandaky halkara bayragynyň şeýle bir näçe döwlet silawlarynyň eýesi Ustad Halipa, rejissör Täşmemet Mämedeliýew. Täşmemet ağa biziň çakyrygymyzy kabul edip geleniňiz üçin köp minnetdarlygymyzy bildirýäris. Sizi Hünär Ustad atly gepleşigimizde görmek biziň üçin ullukan bagyt. Gato, salamu aleyküm. Üstünlük sizin işinizde. Sağ olun. İlki bilen sunwata bolan söýüňiz nerden başlandy? Şo barada gepleşigimizi başlatak. Sunwata söýgüň bir başlanýan ýeri ýok. Sebäbi ilki bilen ana Allah tarapyn zihin wara berenne çağalykdan çağany üns berseň tapawutlanýar. Sazym tılýan çağa bolýar. Ýokdan varenya barmağın neme deyip surat çekýän çağa bolýar. Gürlänne goşgy rifmi düzýän çağa bolýar. Ilki bilen berilmek gerek. Sebäbi tutuş sunwadyň taryhynda da türkmeniň taryhynda da aýratyn bir eserler döredýän zihiller olar özüm ilki bilen akşeýlediň. Oňur belli bir durulgasy ýok da ene şundan başlap diýip. Elbette menim öz türkmen toprağımızda, ovada, çağalykdan bir hili ünsümi başka datdan köp çekýärdi. Aýdym, saz, kinolar getirilýärdi, toýlarda üns berýän şo zatlar men özüne çekýär, şonu ýan başlan bolmaly. Sebäbi mektepde okulanna beýlik tapaklaryň hemmesi geçirilýär bolýar, maňa taryh gyzyklydy. Aýdym, saz, surat çekmek gyzykly. Şo sunwada değişli pudoklar bir hil gyzyklandyrýar. Onuň elbette gittigiçe bir hili sen kitap okanda da, film görüňde de sana täsirin başgaça bolýar. Şonda başlan bolmaly. Sebäbi 6-njy, 7-nji, 8-nji klaslarda töweregimizdäki owadaky oglanlar bilen eýýän men gowurýardym bir hili üýşüp kino gidip maslahat edilse, özümi de maňarda sport bilen meşgullansaň şon azık teatrlaşdyrylýan pursatlar bolýardy. Elbette şoň üçin öz türkmen tebigatymyz, öz halkyň durmuşyna bolýan sunwada medeniýetde değişli uğurlar gyzyklandyrýardy. Şoň üçin doganyndan başlanyrda ene hudusine eşitip türkmeniň tebigatyna seredip biziň erik bağlamaz vardı, howla şolara seredip, guşlaň jürküllesine seredip, kem-kemden şo sunwat öz ýolumdygyny düşünjeler 10-njy klasa ýetemde dan geldi-de kellemi şolordan gitmelligin. Şeýdibem, okuňyzy dowam etdiňiz sunwat ýoluna. Hawa bir näme diýär türkmen bir maňlaý bir sebäbem gerek da men Leningradda oturdum. Ýoksam şo wagt, şo döwürler ýekejeň bir Orsiýede, Russiýa Federasiýasyna, oňam Leningradda gidip teatralny rejissör, teatr artisti, kino da şo zatlar oturar diýip bara bir hili şu wagt özüm käwat ýatlaýan ol bir hili düşýärler. Sebäbi özüňiz gözüňe getirin gyllar bat. Oba. Şo taýdan 10-njy klasy oturup gün Aşgabat'a gelip Aşgabatdan otla minip Moskwa baryp Moskwadan Leningrad'a baryp Leningradda da teatr kino institutyny tapyp egzamin tapşyryp girdim, oturuverdim. Dedim, şu wagt diýen çynmy kalaş Allah diýär. O wagt bara bir döwürde hiç kim ýok. Ýöne kömek eden zat men rus dilini gowulýardym. Hem türkmen bilen hem rus dilini. Ona rus dilini bilýärligim ýol, ýöne esasy men pikirimçe şu haýsy bir gepleşik bolsa da, haýsy bir gurrun bolsa da sen ykbalyň, sen ömrüň inniki gelýärlere de bir nusxowy, şolar şo nähilligini öwrenip özüne ýaşyr peýda almak üçin halipaň borjy da ol. Men pikirimçe şu ýürekden söýen käriňe erjellik diýip türkmen sözi bar. Erjel bolup şonu dolu çını bilen, yüreği bilen söýüp men şunýaly şu ýolumdan dänmän gitjek diýsem onuň
Allah Taala'nın özü açýan ýolları ýoksam owa nire Aşgabat'ım değil. Aşgabat'ta ovatlar, teatrlar var, hatta ovadan gidip olan mara Ленинградский Государственный институт театра, muziki, kino. İn bet instituttan birine okuwa girdim. Şu adam öz maňlaýymdan, sudbadan, ykballan rady şeýle bolanlygyna täbi. Käri ýalňyşyp gidip soňam kösenip öňem bir gepleşikde aýdypdym. Men soňam özüm şol Taýlan kärininden Taýlan ýoluna nägele bolup hem halka ýurda sunwada medeniýede de hiç tüýse goşman. Ol bir gowdat däl her bir adama berilendekin açılıp öz ýolun, öz kärini tapsa ol öz ykbalyna da ul üstünlük bolýar ol. Ýurduňa mabraýyna girýär, sunwat medeniýetde de ýygy bolýar. Şoň ýarrak hadýan. Düşündüm. Täşmemede biz sizi bir ömrüni sahna bagşlanan adam Halipa Hokmuny tanaýasa, indiki soragymyz şol sahna barada, aktyorlar barada. Siz sahna goýjy Hokmuny aktyor bilen işleşmeň iň kyn tarapy. Şeýlekim sizin pikirleriňiz bilen doly razy bolmadyk aktyorlar bilen ýüze çykan meseleleri nähil çözýäňiz? Şo barada durup geçdiňiz. Aslında teatrda değil da sözden başlaydı. Ülke bilen teatrda oyun koymak için eter gerek, piyasa gerek. Dramaturgiya, drama meselesi eline gelen eter. Şu eter Taylanlı rejissör Taylayada. Yani bizim muğallimiz bir men üçün tesirli bir da aýtdy da şonu ýön agdamak ýöne kän pikir edýän rejissörler teatrlar piyasa, dramaturgiyan gözleýäme kädiýä bolýan o beýlellikde. Ene sen bir eser goýjak bolsaň, sen eser ýazylan söz tap bilki sözleri. Sözden maşaýda sen artistlara şonu öwredýän. Piyasa, drama, dramaturgiya. Ýöne şo men täsirli diýen zat men özüm öň pikir edemakdym ýöne soňky döwür şo barada oýlanýanken eter sizi tapýadydy. O sen nidi özüň gözläp tapýansyň öýdýän diýdi, ýalellidi. Milyonlarça piyesalar var dünýede. Shakespeare, Chekhov, Tawşan Efenova, Kılıçmurat Kakabayev ýazýarlar. Ýöne belli bir döwürde, belli bir nesibede şol piyesaň öz sen tapar diýdi, sen şunu goýmalyk diýdi. O diýdi gitjek yer ýok diýdi. Men şon öz durmuşumda bollu da şo galan goýamdy. Garaşsylygyny alyp Türkmen ýurdumyzda Göktepe mertlik görkezden Türkmenlerin taryhynyň sahypalar açylyp başlady bol. Ýatsam tursam oýma kuýma gelen akbol Kılıçmurat Kakabayewiň iki kuplet goşgusyndan piyesa döretden halk şu adam ýatdan bilýär, şoň ýartan aýdyp oturlar adamlar şonu görenler. Şoň üçin ilki bilen piyesa. Elbette ondan artistler bilen neme diýän ol teatr sunwadyna teatrda hudojniňem öz wajypleri bar, saz bilen bedeýäniňem öz wajypleri bar, rejissöriň çözgüdi wajypleri bar. Ýöne onda da artist iň esasy. İň esasy artist täbi sen düşünürüp işläp, düzüp, yol, dağ kurup sadyny goýup zat insanyny taýinlip tomaşaça çykjak bolanda perde açylanna sahnada artistdur. Sen şo bar diýjek bolan sözüň azabyny artist ýetirmeli halka, görýärlere. Şoň üçin artist esasy oňurbasy teatrın. Teatrın esasy ýüregi artist, rejissör däl. Rejissör öz ählidekini düşünürüp artista diýjek bolýan zadyny düşünürüp artist ağlap, artist gülüp, artist sahnada ölüp, sahnada direlýän artist birinji orunda durýar. Elbette artistň içinde de her türlüsü bar. Käbir çaltalýar, käbiri kän düşündirmeli, käbiri ketjal bolýar, käbir öz diýenini tutturýar. Rejissör şonno gaharlanyp kim wajyp dälle şo artisti açyla real etmeli.
artist sen işende şu artist nähil ütköşük şoň nähil aýdymaýçy, sesi, içki dünyasy, bilimi, alymy, umum artistler her türlü bolýar. Hudaýa şükür men işeşen artistam özüň gözüne getirip sahnada Elizaveta Garaýewa, Karkaran oynan, Jeren Işanoğlu'ywa, Ata Alow, Çary Işanoğlu, oğullardy Mehmet Gulyýewa, Urazgul Abbasowa, Urada Rykov, ol şeýler olar Türkmenistanyny hemmetiniň ady şuwat diýmet hemem ýöne aýratyn ütköşük bir ortada gylyp artistler da olar. Olar var. Şolum hemmetiniň bir dürli häsiýeti bar. Spektakl taýýarlananda dawa jenjel bolup baraşy bir-iki zınslyga çellim bar ýa-da. Şunyal täbi. Ýöne şoň içinde rejissörün käriniň aýratyllygy artisti belli bir derejede jylawyny goýup sen şu taýda dogry edýändi ýöne gerek ýerine de çekip gymyllama şundan. Şu diýenim et, sen özüňe berdin bu erkinlik, inni sen şu ýollan şundan çykma diýip işlemeli ýerem bolýar. Menem üçin rejissör gaty teýrek gabat gelýär da, kinoda da sen şoň tapawyny bilmeli. Sen Elizaveta Garaýewa Karkaran oynan artistka ýöne öz diýeniň tutturup gaňyryp otursaň o bolmaýar. O uğruna kovmalı yerler var. Son uğruna kovup hoşteda edýän ol açılıp başlaýar. Ol öz hemişe menniýän şu egerde teatr işini bir akvarium ýaly gözüne getirsen, sen şu ýokarsyna azy kowa goýmaly artistler. Bu ýerde otur, bu ýerde agla, bu ýerde aglamazak bol, bu ýerde ullan demal, bu ýerde eliň şey, bu taýdan öwür kelläň diýende sen şonu robot ýasamaly. Te on özü şahsiyet, on özü mullakan, dihilli adam. Sen şonu, şol ha düşündüm deyip, sen diyen rahattan edip, hareket boyunca, oynayışı boyunca yöne iyinden on özü açılıp gitmeli. O özü üstüne koşup gitmeli. Atağa Atalaw Gurban Murad İşan oynanna şu kim näme diýse de bir zady bilin, söwüşdi ýurt vermek ölümdür ölüm. Aslın önüne de kıysadır dilin, neslin önüne de kıysadır dilin. Erkini, arını, namsın bilmeyen, mesleğin, mertemen, mansın bilmeyen, iyiliğine, dinine ikili etsen, doğanın, doğmanın olmaz mı dessen? Koruman elin son yurtlara verip, ertepkin aileler yıllara vurup, mekanına mekam ornaşıp düşman, ülkesinden ve iyilinden ve bu yerler ortalık şarıp duraydık, yerine, yurduna, dağı, düdüğe, adam yer görer şarıp duraydık, yeselip gelmez mi? Gerçinden düşman. Sonra ödü arasında donlu silke var, eşyada yani. Yurt için, ar için koymacak bolsan, Nemeğe yaratsak bu karabaşı. Karavatır telpini şüyttürüp, yerinden turup oturuyor. Yok, otur deyip bolmaya, onu keşfin içine girip, keşfin içinde ödü döretip başladı. En kımmatlı yer şu. Yöne belli bir derecede artistin käbiri şonu artığırak etip başladı. Bir diýdin, iki diýdin, düşünürdün, ol özün kün tutturup otursa, sen bolly, sen şunyaly edýän, ýok tamam, Allah yol berdi, inni koýullarda oynarsın, aýryl. Sen şu kesibem bilmeli. Egerde sen dolu bersen elinden hukuky, artistler olar emosiýa bilen işleşýän adamlar, olar duygular bilen işleşýän, olaň häsiýeti, karakter agyr bolýar. Sen şonu düşünmeli, sen şolary käýäňde de, gowurňda de, sen esasy bir zady gözüňe tutmaly. Hemmemiziň gulluk edýän zadymyz teatr, teatrdan ütköşük oyun çıkarmak üçin gatrak tutmaly yer we yumşarak tutmaly we ýöne esasy aşagyna ýatan düýpli zat söýmeli sen artisti. Artisti gowurmaly. Şonda bolmasa gynanmaly, birden ütköşük zat etse begenmeli.
rejissör diýen adam artisti söýmese, ikisi birigip eser döretip bilmez. Bir eser sahnalaşdyrylanda iň möhüm zat aktýoryň başarnygy. O tekstin güýçlüligi. O tekstin güýçlüligi. Şol aktýoryň iň gowy tarapyny tapyp, şol aktýory öwrenip, şoňa görä sahna rol vermek rejissörüň başarnygy. Edilisinden vardı. O orta распределение diye. Sen eser alyan, eserin içinde Hamlet var, Leyli var, Mecnun var, yeni eserler var. Onun sen paylamak şu. Sen şu paylamak için sen önünde 30 tane artist var. 30 tane artist. Senin bunu okudun. Sen ne eyletsen pikirle. Ne sen bilmeli kimi şu keşfi muğa vermeli mi? Muğa vermeli mi? Kim şonu doğru getireceğin? Onun için sen ilki üyde oturup oylanmalı. Sen ters versen son üyedin kötünyen. Ama sen tiyatrda işleyen sen bilen de mümkünçülüğünü töre anla verdi. O düşünükle neyle ona rol vermeliğini. O töre anla verdi. Oroş Kasimov aydıp çıkkaya ol adamlar horkulaşıp ağlaşıp oturdu. Oroş'ta Kasimov'da bağda şu bir adamın bir damarların yüreğin bir hile edip baradı. Atsalan güller hoş itin yayra deyip atırıp atsanna allanıp ölgenin mekir alına sen molun sevgimi yalnız koyan Rol paylamakın gowsy eser okap, yine de pikirlenip eger de sen son gavat gelýänini bersen ýartyşyň ýeňleýe. Ya ol öz gelşen rolunu oynayada. O diýil ya kewadyny men diýene diýe maňa gelşen rollary berdiler men bir rollun bir topor keşipler döretdim ol men inni özüme gyzyklylar özüme gelişmeýän bir zady oynasym gelýär diýerler hem bolýa. Olam janyba diýen. Ýöne eger de sen wagtyň gysýan bolsa esere gavat gelýän artistlere bersen ýarty işin alıp çıkıyor olur. Gelişip dur da gelişiyor sonra. Sen Bedourova'yı koyunda at keşfin yerine getireceği görüp bilmeli artistin içinde. Onu sillemalı. Ne şu Balkan Tiyatro'na ayul entek ben sonra şu keşfi vereceğim. Ben bilen hakkol yönü. Ben girişin çıkışın görüyen oğlu. Bir hili at yürüyüşü var da o artist kadar. Öğürlenini ol buradan var bir bilen gürleşenine. Sen son görmekte var. Şit beren sorun katı vacip sor. Sen görmeli son entek bermekan. Sen şu keşfi berip son kötününün şu bolýa mı şoňa gelişýärmi, gelişenakmy deyip oylanmaly. Rol berilenne şol artist misal üçin ýerine ýetirmek üçin üstünli işleýär şol roluň öwrenýär, üstünli işleýär. Indi üstünlükli eser ýazmak üçin ýygyder zähmetmi ýa-da Allah tarapyn berilen zekin? İkisem bolmaly şol. İkisem bolmaly. Eger de bara bir belli bir artistler hiç kim göwnüne degmeýän giýjegini zähmet çekýär, ýöne berilen bolmasa onda da çykana. Onda da bolana. Ýöne Allah tarapyn berilenler zähmet çekmede ýene bolana. Ay bana berildi, men onu bilýän, men mektepten oýnaýan, men zehirli, men talant, men ütköşük talant diýip bara alandan soň işemede ondan hem çykmaýar. Şoň ikisi deň berilip berilen adam has köp işeýär gaýtam. Aslında şun geň alaýmal ona berilen bagşyçylyk, suratkeşlik, saz çalmakda Allah tarapyn şey diýip maňlaýyna şey dilip berilen. Ýöne şu berilen adamlar şonu kämilleşdirmek üçin, şonu çuňlaşdyrmak üçin artyk işeýärler. Ay men ädýse ol 5 ýyl, 3 ýyl adamlara özüni çekýär, soň ýitip gidýär. Şo bir zatlar oýnaýar da ýitip gidýär. Şoň üçin berilen adam zähmet çekse, ýöne gynansaň beýlik tarapama. Käbir teatry, sungudy, medeniýet söýüp barýar.
Giýje unni dehmetjek ya. Mene gıynan yanam kevat. Ol vara il gaydanla da gaydanak. Ol gelýär soraya aýdýa. Lusrusor tesmeme dağa ya halipa. Menini şükärsiz bolamak, men söýýän zat diýe. Nihemettem kem diye neçe yıl geçti ol istat oynamak, düplü kesip döredemek diye ol. Kıyınla ol adama ol, işleye, ölür yani, yat tutuk geliye diyeler. Bolanak da yani. Yine kıyın yeri. Bolanak. Onun göğünne de getin gelenak, onun girip çıkıp yer onun epethil geçiye. Epethil geçenden son ol teatr sunudunun bir dadı var da olunni kârin çalışıp bilmeye da yaş 40'tan geçen 50 oloylap var ya ayratin ütköşük oynan dadı yok imma isteye şonu onu halk kabul edenak hiç kim mara tesiri yok on son ol öz etin özeyip öz ataylan kârine ulu söýgülen şo garaşýar ya bir gün garaşıp görse bir gün açılar deyip şoň üçin teatr yol başçy ýa-da rejissor käbir ýerde aýgytlyrak bolmaly yer var. Ýaş bolsa men käwat çagyp diýen, dinle diýen. Sen özüň gowy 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 adam senki däliýän. Şu wagt sen wagtyny şonu düşünsem, belki de sen başga bir kär taýlarsyň. Belki de sen başga bir ýollan gidersiň. Şo giden ýoluňda ulukan üstünlikler gazanarsyň. Ulu seppiklere ýetersiň. Häzir şu taýda 5-nji hatarda eline kıljalyp dursaň, 5 ýyl geçen soň ýene de köpçülükde bazar sahnasynyň aňyrda dursaň de kellen kep galy. Ýene 10 ýyl geçer, ýene 5 ýyl geçer, düýplü zat oynamasaň, soň sen öz etin özüňi ýersiň. Şoň üçin wagt wa ýaş 30'a yetmedik. Öz käriň tap. Belki sen ütköş gurulşy edip bilýänsiň. Belki sen inženýersiň. Belki sen ustatsın tağın tayarlamakta. Belki sen telekeçisin, hasap kesip, astronomiya güçlüsün. Vaktini bilip şoňa gitsen, öz şo taýlan orunda ustat bolarsın. Özüň şoňa gelipsin, ýöne men rejissor hökümine maňa ýan bolsam, bolmaýa. Oynarsın. Ay bir gedek görerler, ikinci gedek. Emma ýanky agdaýan artistam, uly artistler, uly keşipleri döreden spektakiller var da. Bağgamar, Gala, Sırlı Tanlık, Kepteri, Mideye, Mungurgice, çatan oyunlar var. Şon näkiler şeyle bir oynaýarlar. Şolara ikinci, üçüncü gedek gelip görýärler. Artist üçün. Ondan ulu bağıt yok. Şo açan bolýa gördüler şonu. Ata şeyle oynaya, Çağır Bey'le oynaya, Gülelek Akbaratova şeyle, Maktat Kıdır Bey'in, Mayanay ve Ütköşü oynaya, şonu yeni bir gedek görjek deyip, şu öz ayağı bilen teatr diýen kudrota ikinci gedek gelip, ikinci gedek görýär, ine şo hakykatyn bol. Düşünün. Yani yankı gurrungneden temamız diňe artistlerde teatr sahnasynda däm kädi yani. Şu hemme pudokdadam öz ornuňy tapyp bilmeseň, belli bir wagtdan soň el çekmeli, başarýan zadyňa ýykyn etmeli, şeýlerek mi kädi yani. Doğru şu. Onuň wara bir käwat diňe sunwatda däl medeniýetde däl ýöne. Ine men şo käre gitmeden öň akademik bolanıp teatra geldim. Şonda öňümden çykan Nur Keşikow. Hayır, Nur Keşik öňümden çykdy da bir şadiýan bir nurana adam da zaý cennetden bolsun ýaňy ýakyn ýetirdi on. Adam dinlemediydi. O görýän bolsaň gitdi. Bolar şo diýdi. Bireňden biri Hudaý Allah tarapyn elini uzadyp göwüllük berýär. Ýoksa men nähil bolup Moskwa ýerde Allah bilsin o daşekena o 5 ýyllak gitmelekena men wara ýönüp görýän bolýan dady. Nurağı, onu Aman Urvanur diýip bular da hatlardan ýanky 17 ýaşymda nämen bilýär. Üç saçan ýa-da dälmellerler. Çonyň bolsa gitmelisin. Zat diýip göwüllük berdi. Durmuşda
ulurağa adamlar, öz kärine ustatlar, yaş gelýäni görüp bilip, şoňa elini uzatsa, maslahat berse, ýolu görkezse, anamdan gaçyp barýamyza şoň anam berse sogapdyr. Özüme de mine şey dip ýaşaýat täbi, men teatrsyz bolamam, teatr söýýänliğe bolanyň gürleşmeli, kömek etmeli, elini uzatmaly, öwretmeli. Men pikirimçe özüme şo zatlary ulu ýaşly artistlerden, Molenbeek teatrynyň ýaşly artistlerinden göremsoň, hiç ýatdan çykaramak, şuny özüme düzgün hökmüni almaly. Näme diýe bir türkmenne bir sebäp bolmaly, bir sebäp bir sana hoş söz aýdýa, kömek edýä, biri ýaşlyň kitap berýär. Şunu şunu düşünýärsiň diýe. Ol entek bilen hakda ýaşa. Ol ustady görýär. Ustad ýöne o ýoly barmak üçin kendat berýär. Ol ustad ine gepleşiňizem şol dogry aýtsam hakyky roman bir aýne käwat legenda ustad datya ol hakyky uly dörejeligi işgär. Utonya şoň diýe ol ogo men ustad tip pada demeden akta ay bolýala zat tip. Näçe zihin güçlü bolsa, zihin näçe ulu bolsa, sada bolýanlar. Babanan şeýle sada adam ýokdy da. Nähil keşipler döret. Nähil keşipler döretdi türkmeniň nusxawy ýigdi. Babanan ýöne maýa meydu. Şolar zatlary ona babanan diýren bir ýaşyny eýle beldik gel. Bolýala täsmen çam golar bolýa badar ber ben howlup barýan kida studiýa barmal. Gulýaly bolar diýip ýylgyr gidýär bol sen onu hem şadyan bolýan. Olar olumsuzluk bolmaýar onlar. Ya bu yaman keyfim koptu. Anam kok bolman, toyog diýene. Toylamıyordum kım. Bolmany näme? Ediyordun öyle çok gallı. Bak öýlenmeli ýerde don. Aslında sunmat medeniyet diýişärler näçe sada bolsa, näçe öz ideýany işine şunu döretdim diýmän, inniki döretjek zady barada oýlansa, ol dowamly bolar. Bu iş çykdymy täze postanovka, täze spektakl çykdy. Bolly sen halka ber görsün, bak sen inniki eser bilen ýaşamaly. Sözümüzün içinde şul bede rowaýat barada bir agzak geçdikde, täsmemi da nähil döredi şu eser. Şo arada da bir gurrun beräýin bile. Galçymrat Kakabaýew galany ýazan Türkmenistanyň halk ýazyjysy Zahy Cennetden ýatan ýere ýatyp bolsun, paherin ýaňrak gitdi 4-5 ýyllykda. Şol atlar barada milli liderimiz, kahraman arkadağımız, bedew, aýlawlar, atlar, zatlar bardy, gurrun köpeller. Täbi öňüm türkmeniň atwa bolýany, garaşsyzlyk ýyllaryna biziň döwlet ýol baş tutarlarymyz ataýratyň ünswerli bol, at başkaça göz bilen teretip başladılar, öwrenliler, çağılar höwet etdi, o ýerlerini howla saklamak bagytdy, atwaň diýip başladylar. Ati şol döwür ýa-ni jemgyýetde bolup geçýän zatlar şoň täsiri bilen hudojnikler hemmesi at çekip başladılar. Onu iyinçelik bilen süýüp barýan at çekdiler, yüzüň salyp diýen türkmen sözü. Atın gözü ýa-ni aýratyly, ýa-ni sen soraň baglanşyk bolýaly, jemgyýet özü öz gymmatlygyny öz atyna başgaça teretip başlady, ol eser döräýmeli. Olam şo bedew rowaýaty ýazdy. Onuň çyrk üçin bir görnüşi var, hem drama teatr var da, atın döreýüşi var da. Ol dörejilik adamyň, çeper adamyň özüniň şu at döreýüşi var da, rowaýat diýen söz çözýär otayda. Ol wara gönümel ine şeýle diýen hakda ýöne atın owdallygy, gözelligi, täsirligi var da, adam ata howe neden başlap ýazdy. Şo birinji dünýä adamyny dünýäni tanap başlaýar, howe bilen kebelekler görýär, ýolbortlar görýär, guşlar görýär da, onuň bir gün men gyt kaldylan ýa-da at görýär da. At görüp kellesi şoňa dolu gidip belen Taňry yer ýüzüne jaý berdiň, jan berdiň,
tay verdin deyip başlaya. Onun ağırdan bir daydı Balkan Tiyatrına yaman bu artistler var bir daydı da uy ballı koyuyor. O atın yolduğunda yollasın, toy gününe tardasındır. O kaptanla da kadar deyip gülüyalı artist var. Gözlerle var olur dur pet tayra uçu at görüp bu kelleti göçüp tay o değerler sen tayın ağırdadır sen tayın ol dehredir ol tayın sen dip para kıyı meselesini ağlaya ol on yansa da bana çeçek geliyor da onun bu atı deyip düşürüyordu. O kıyı görüp var o yürüyüşünü görüp ona aşık olup Karabasım kurban olsun güzel sana pay verdi şey deyip basaya onun atam oğul atı düşürüp ona ikisinin toyu ol ya da diyecek ol yanım sol at arada Türkmen'in bizim men Balkan Tiyatrı'nın ehli kolektivi hem artistlerinin Türkmen ahalteki bedevine sevgisini spektakle şeyler tindirdiler her sefer barıp tayarlık işler gidiyor öyle ayol at oynuyor da sudan çıkan portadın oynuyor da at öyle onun diye muallimden ya halipa diye men ya sun diye 5 saat atladım atı diye arasında çörüğü yen mi diye ne 5 saatte diye so yürüyüşün tilladım şey diye ne kendiye at diye ürkünne şey diye ne ken ata diye eğitinin yanına varanını diye sonra diye şey diptiret diye katı örtüdü diye kelletine bur toparda at gururun verip başladılar olar yeni bir deydi ay men ya kahar janat gördüm diye muallim neye mi diye ay men ya at varada bede varada oyun koy yas olup diye barıp birinin arkasına kaçacak olmalı diye zordan kaçıp geçtim diye men ya ağlamadı diye cuma deyip parçalar var olar yürek bilen Türkmenin ahalteki bedevine arasında hakiki yürek bilen söyleyen sonlar oluyor o da atlar onu bana yine tem için alıp aynı şu adını yılın adı sığarı yılın yadını gedek geldi derler onu bir daha söylemesen koyup olmaya tutuş oyunun düzülüşünü şu yerde adam ata hoveneden başlayıp pazgalı kıynansı Göroğlu devrinin vakalarının hemmetinin içinden at gidiyordu şu yerde adamdan ata arayışı atın adam bilen ara katnaşı vardı şeylik yaptırdı olga tüyt göçük Göroğlu ben Govaryan Göroğlu neyme Türkmen tiyatrına her türlü Göroğlular koyuldu her senin öz yeri vardır yöne berdi şu ağır tevessülü gıyrata yarat üstü diyen yer var da tutuş millet sonra hem tiyatrodakiler dımıp işol yerini alıp geliyor da Göroğlu'nda yerini atın neyim çünkü at yaralandı at yıkılanına böğrünü nemelik talansam ilk öyle yerini ayırıyorlar ona bu yerini ayırıp sonra eline götürüp para ortaya geliyor dayılar, çağalar, oğullar, yiğitler, yaşlılar hemmeti sağdı edip durur sonra hiç tüytü getirip bilen aklar kıynanslar olum gıyrat ol yöne möne de derler gıyrat yaralarını dik geliyor ol onun şu ağırdan saklan düğünün hayalcaktan dilli tüydük ağırlap dur sonra getiriyor ol şu eğri getirip şey koyuyor ol kar yağıp dur da eğerin üstünden yukarıdan 25 metre yukarıda bir oğlanı koyduk eline karlar verip tepi atıyor muallim deyip ben tep diyen onun yankı eğerin üstüne kar çıra verdiğini görürsünüz demedi şey deyip kar ya soğukluk yağıp dur da onun koyur oğlum şeyttir atıyor sonra ağa Yunus diye koyur oğlu diye bak düşünyen yönü diye üç güllep diye gıyrata kıynalıp diye ağla otursan bir hillemi diye bir hayvan için üç güllep diye fenniye ödün ağır nemede Göroğlu'nun şu cevabı sol oyunun hemme adını sonuna cemleniyor diye son kulu peridat diye hayvan mıdır bir diye
Adam diye adam diye bile ma hayvan diye yani de dilim maranok diye. Bu diye adam yalı sıdya diye men diye canım alanı o atım alanından diye. Onun zığıl ben sesestil da on. Atından ayrılığın kuvattan kaçtığındır diye. Sen niye attın öz ıkbalın den gidip bar ya ol hiç satın ilüzmen niye sebebi o tayda kalan bölükler gidiyor yani itaat diyecek kolyandat dağı taraf Allah deyip tutturuyor adama atın vermeyin niye sevuşu yara yitke attın üyüdün bilen dendir diye son için adam yalsı diyanlar diye ol onun alkı diye ol öğürlüp diye gelecek de diye zığıl ben goyroğluyum diye atı verşiyalı, atı hormat koyşiyalı gelecek nesillerde de diye bizim yurt baştorlamı sen hor etmez diye. Atın alından ak gün oldu diye. İnni diye Türkmenin atı diye ol hiç saçan hiç yeri gitmedi ol gittikçe köpeler diyeyim. Şol ruhu bırat yaralanın için çöküp duran millet goyroğlun sözünü eştiyada, zığal beyan sözünü eştiyada, ne soğun kuğullara geliyada. Hemmek bir ticenip kalıp başlayalar, uruş olsa, kıyın vakalar olsa, at yitgitsem, adam yitgitsem, sağa yitgitsem bolcağı düşünüklü oluyor. Balkan Tiyatrı'nın en sonunu çıkaracak olayan neticesi, öz milli düplü duran ullukan var gayayal olup duran zattan vepalı olmalığını, öz vatanın söymöllüğünü, öz vatan niyen sen ilkinci çağa sallançaktan işten hudülöngden, dutardan, yatan keçängden, çağı kan ılgan halin üstünden işten ovadlandan, hovla gören atından, hovlaki gören nardan, hovla gören irk bağlan güllöşünden, dağ köpet dağ dumanlap duranlığından, hadar tolkun urup, çırpınıp yatan hadardan, sodatlardan emele geliyenler ulu sevgi, ulu öz yurduna vepalı olmaklığı, öz halkını, öz vatanın sevmen içinde, so bir topar herur dağıtlar var. Bir de rivayet şu var da. Sağ olun, kılıklı veren gurrunuz için. Nesip bolsa bir de rivayetini görür. Gepleşim dowamında da ulanır, sökmansı uğrattığını, fırsatları tutukları. Täsmede sizin tiyatra başlan döwrüňiz, ýaş wagtyňyz, ýokary okujagyny oturdyňyz, bismillah diýip tiyatra gadam basan döwrüňizden şol wagtky tomaşaçylar bilen şu wagtky biziň döwrümiziň tomaşaçylarynyň arasynda tapawut barmy? Bar tapawut. Sebebi yine kebir diye da ay diye o döwür diýen hemi televizor ýokdy. Televizorda onça kanal yoktu, onça program yoktu, internet yoktu, TikTok yoktu, Instagram yoktu deyip şeylere kurulunlar bol ya, televizor, kino, 3D, 5D oldu. Onun sonuçuyla motayda ulu adamlarım dine talipler ya çağılar, değerli sakallı sarmıklı adamlar tiyatra geliydi. Dine gitmen spektaklimde değil o tayda yer gelenine bellemeli aman Kömekov rejissörün bolna pes teatrda gellen gozgolan oynanny tutuş hitrovka bilen aşabadan bar gaja bilen gozgolan bolup gelip bara bilet tapmany görýänler keller. Oçura durýan keller. Bidine şowat ýangy torp gelip goly kapyn döwere ýeltýän keller gellen gozgolan sonuç oynandy da deden anlamratdan. Ondan Karaşyzylygyň ilkinji ýyllaryna Jan teatry, Kakajan Aşerow, Däl Domrul spektakli, başga goýan spektaklaryna da adamlar ullukan, ýaşly adamlar gelip töre pahyryň şo Däl Domrul oýnaýyşyna gowanyp 3 gedek, 4 gedek görýär. Men pikirimçe şol şuwat adadyk gowşarlygynyň sebebi ýanky zatlar bir adadyk başta alt kaçta adamlar, особенно yaşları,
TikTok zatlarının bir zatı var. Ol bir o zatlarım ken. Yönü sakıçyalı zat da çalt. Ağram vermeller kelle, ağram vermeller yüreği. Görüp otuyorsun, TV adam, sağdam, kinonum, siyasadım, söygüynüm, biyopalığım, urşum, doğuluşum, ölümüm, emme da berip durtana, gıyska vatın içinde reelsler bilen, küçücek dağıtlar bilen dünyanın bardağını görüp oturanı, ol sakız diyenim, içinden peydali, iqtisadiyet üçün, sunğud üçün, özümüz emine Nurhal Mehmet'in konsertleri ya sahalları ya kartinalar tapıp görüyası oluyor. Şol adamın özünün ruhu bağlılığını, özünü azap çekmeyen kovmanıyı da ayırdı. Sen tiyatra gitmeli, sen işten irak geliyen, giyinyen, tiyatra gitmeyen özü o devir vakadı. Biz şun tiyatra gidiyoruz, tezatlarını giyip toya gidiyen yani. Tiyatrın o devrine beyleki yurtturdu dine Leningrad'da tiyatra gidenine yağışken ne otaydı. Yağış palçık oluyor, rahat oluyor. Yürüyütü karopkacının içinde tiyatrayı da giyecek koğuşlarını kaptal bilen getiriyordular. Ben gördüm son. Onun dışarıdan geliyor, yankı yarım öl palçıklı koğuşunu koyup, üyden getiren teyzece koğuşunu giyip, paltosunu, şarfını, nimetini, kelletine giyen tavsırıp tiyatra geldik diyen ulukan vakadı. Berdi de, şu gelilen qoğduğuluğunu, spektaküller, belli spektaküller olan adamlar tayarlanıp sonra geliyordu. Nem için sonaydı yani ben? Sebebi yankı ansat sunğudu kabul etmek hətiyedi, dövrün təsiri bolyalı gitmeli, barmalı, tayarlık görmeli, saat yarım oturmalı, pikirlenmeli, oylanmalı, neme diyecek olya, ondan gaytam öyde oturup basyan, iki tane knopkanı sana getirip dur deyip, o yaltalık dörü diye. Ama adamın fizika yaltalığı varada aydamak men, ruhu yaltalık varada aydayan. Ruhu yaltalık has kıyın elbette. Adam öz ağına, yüreğine, duygularına azap vermeli, düşünecek olmalı. Elbette mahtumuluğunu okumak has kıyın. Atlarını tutmayın şu atkı, kebir nemeden mahtumuluğunu okumak için sen özüne azap vermeli, sen düşünecek olmalı. Bir topar göçme maniler var, bir topar sen düşünmeyen sözlüğün var, onu sözlükten tapmalı. Yaşlılar dinlemeli, neyme göde onu tut yaştaydı. Bir hille bu mahtum oluyor, ayyan aylovları kosmosta ol. Pravi. Sen azap çekmeli. Adam ruhu azatlığı, içki dünyasına azap çeken eser ol bakı galiya ona. Köyünü kinolarda ine tapavudi. Ansat yatan yerine bir eline buterbrot alma, bir kaptanına çay, şey dip sunvadı eserine ol azap çeken akta ol yatan yerine divanın üstüne görüyor da o sunvadı. Ol oturup zahalla görene, ola bir tarafı dövrün ütkelliği. Yani kino dörenle de, televizyon dörenle de, internet dörenle de, olar hiç açan tiyatr sunvodun yengip bilenlerler ne hemçin. Tiyatr sunvodun hemme sunvodlardan ayratin kudretli tapavudi. Sen edil şu porsot, edil şu ad, edil 3-4-5 metre aralıkta yaşap, ağlap, dürep, ülüp, dirip duran artistler живой var yani. Onun yüzünden hiç tat yetip bilmiyor. O dengap olmuyor işte. Ne edip denecek ol televizyonda kadr, operatör, büyük dünyanın hayranı alırın neme çağacın bir yıkıcıya da uçup olan varıp gözüne gir, gözünün içinde de samaliyot durur. Emme de kamera. Senin haçanla sahnada sen bilen kolay artist olan kışın içi azıcık üşen, azıcık uykusunu doğru almadık, azıcık durmuştu öğünle belki problemi vardır. Yani gelip eşiğini giyip
oyuna çıkıp arasında ön planlaştırmadık yerinde üskürüp bu kurda ağzı qırgırak olup şuat yaşap durda, şuat online yaşap dur, ol şopırtot yaşap dur, on bilen istat dengap bolmaya. Şol sonece spektakl oynanını, oyunu yarım saat kalanını ön barıp, şu çık taknasının kulis diye matatının kaptanını oturmuşluğunu koyup, çaycağını koyup, kasetini koyup, şol öz çıkken, hersinin çıkken pursada var da replika şey deyip otururdu, şu oynayacak dağıtların kellesini aylap. Ne bilen çalışsa onu, haydi kino, haydi televizyon, haydi TikTok, haydi internetteki sen şeyttir görüyen dağdın bilen sonucan bol otursun, onun öz çıkken yeri geliyor ol. Edivim sahna çıkıp oynap başlıyor onu. Hayran alırsın tiyatra geliyor ki ahtaklak geliyen ayal, sahna çıkıp görüp Kudret başka nerede? Son için tiyatr sınıfının bakılığı son живойлığına, diriliğine, şıpırtat geçerliğine. Sen bir koyan oyunun bir gün bir hiligi diye. Yoksa mistadi yutkana. Artist çıkmalı, yerinden çıkya, oturmalı, uzun otur ya, divan gelmeli, vakti geliyor, yukarıdan hiç tat ütkötüp bilmiyor, düzülen spektakl. Yine dasarı soğuk, kar yaptır, yollar donuq. Artist sodatlardan gelip sahna çıkıyor, bir hil oynaya. Edil sol oyun ertir ağlayar, kuşlar cürkülleşip, kebelekler uçup, cüvesinde koğuca pulva, o настроениel gelip başkaça oynayıp durdu. Ol sol hiç saçan kino, televizyon, internet, smartphone, telefon näkibinen hakiki живой artistin sahnada oynayıp duruşu onu çalışıp olmaya. Son için teatr hiç saçan ödün yendirmeye. Bala spektaklini oynamızda partlayış olup yani pursada etatta o tayda yani halk etatı kahramançılığını orködüp masağa dedip halk yurdu verip olmaz cahanımızdan hem geçip bara vatanı qoramalırsa zat yani masağının neticesinde çıkmalı diye ol partlayış oluyor. Yine son çözmeli var öyle. Neden de şu şeyle eğitik görüyen, beytik görüyen kılçmanat bilen masağa dediği ay sesini koyup gördük şu partlayışın oluyor. Ona Göktepe'ye gittik bol bir deydi. Şu deydi 10 kişine deydi. Galasıyla partlayış oldu. Yaman soğuk oluptur deydi. Bir hile Allah tarafını irvet soğuk oluptur. Köp biller onyan soğuk bolana kar yağıptır. Bollu deydim de. Bardık. En soğuk sahna sonuca dur bol. Yukarıdan var. Hakimin, kuvveriyen nemem, kar teptik onu. Kuyduluğuydun üstü, kimden ağırıp gidip barıya onu. Meredil yaz gelip, dağdan yenge, Karavatırım gidendir diye de. Karavatırda edadı o şey diye olanın sonucu, şey diysene, Kara dağım yıkıldı diysene diye de. Halk, tomaşoçular ağlar ötüyor. Kara dağım yıkıldı diysene diye gaytalar. Halkın önüne, yurdumun, vatanımın önüne beren olsam, ayağımı uzun salıp çay üreçeyin bağlar diye. Karım yakıp dur perde. Ol çayın urun neden ağıtaydı? Çözgüdü tapılla adamları düşündü. Ayağın uzun salıp çay içilmeye, ayağın uzun salıp bu dünyadan gidiliyor. On diyecek bol yani, yurdun başına bela gelenine, yurdun başına hoğup gelenine, yurdun başına uruş gelenine, her hocalıktaki erkek kişi, ayal, yaşlı, yaş kişi, yiğit, karavatır, canını ortağa koysa, ol parz, ol mukaddeslik, oyunun diyecek kolyan dadı, eğer de sen öz vatanını, öz yurdun korumak için canın koyan olsan, sen şol parz, yine son düşün ya.
Kıynan yan neler ödeyen oğlunun giderliğini yeketek. Kıyınıp ardına yetibilene. Yönün diyecek ol yani vatanın başına şunu yalda düşenine o hocalıktan gitti, bu hocalıktan gitti, o lavadan gitti, o gitti. Ne edip men öyümden kahraman çıkıp vatan için gitmeliler. Radiyi kualımdan. Özümüm dünyam çalışıp gitsem ol ya deyip bara ol basılıp ol taptan düşüp ol kıynanıp diyen akta ol buysanıp diye da. Şoň üçin Bedew rivayetinin insanyny Türkmenin alynan ak gün not diýäniň köp manyasy bar da. Eteri döwür ýasaýa. Eteri cemiyet ýasaýa. Biz sunut medeniyet işgärleri yurdumuz, vatanymyz, döwür, cemiyeti iştip hem görüp başarmaly. Şu iştip hem görüp şolara mahsus, şolon görüsi gelýän zat, şolon diňläti gelýän zaty Bedew barada, Gala barada, Domrul barada, Kepter barada, Oğuz barada, yüreğini göýrogly barada görüsi gelýän zaty duýup biz şonu görüp yetirmeli. Yetik sen öňe mesaj aýlanyp bermeliler sen dinläp başarmaly döwrem zamanan wagty sen görüp başarmaly. Egerde sen dinläp başarsan, egerde sen görüp başarsan alan eterine, alan goýan zadyňa ya düşürýän kinoňa ya ýazýan aýdymyňa çekýän suradyňa halk hökman jogap berer, hökman söýer, hökman dinler, hökman ağlar, hökman tolgunar. Öz yüreğindeki tebigatındaki zatları görmekte bizimki. Biz geçirici tarihten, cemiyetten, durmuştan sunut medeniyet işgärler alıp şonu öz görüşün bilen söýüp alıp halka şeýdip bermeli. İýdýandan halk jogap berýär, el çarpýar, gowurýar, ikinji ýerek gelýär. Bir ýerde ağlaýar, düýün dedim. Täsir maňa känja ne diýerler. Aýna düýün gördük, näme spektakl gördük ýa-da ýalgysy bar eken, galan şonu gördük, ýa kepterini gördük, ýa sırly sanyny gördük, hindi rowaýaty gördük, gysgaldan duşu gördük. Şagyň turanda da çelim görürler wagda ýaly. Şondan ulbak ýok hata edýän. Eterini halk kabul edip göresi gelip diline düşürüp ağdayan olsa onu şu kere giderliğine ustad adını yönü götürüp vermeni hakiki ustad olmak için durmalarla dağa gidip barayan adam durduğu yerine kaydar. Yine inniki de has, inni koca eserin bu oyunun dönemi yukarı olmak için, yukarı ulu sevgisini kazanmak için adap çekmeli. Canın sağlığı bilen, yurdumuzun abatlığı bilen, halkımızın sahadadan geňiligi için, halkımızın bu bay tarihi bilen, kalbinin giňligi bilen, yüreğinin arasalığı bilen, aňynyň durluğu bilen, ol bara şo döredýän eserler, olar şo ýal baglanşykly tarih bilen hem cemiyet bilen hem elbette teatrym gudratly, ona mene oýlar barsa bilerdir. Geljekde şu döretmek isleýän arzuwuňyz bir ýüregiňizde, hyýalyňyzda bir ýaşap ýören arzuwuňyz, islegiňiz barmy? Eter çykýaram. Bizim deňe sol öz çağan da o eter. Çağany ýörjen edip oýunuza halka gidiýär. Rejissörün missiýasy gutar ýaşataydy. Sen oza sadan ettin, sözün ettin, koydun, kurdun, onun premiere diýär. Premiere şeýip oturýan, butay beýle boldy, butay eýle boldy. Muny goýnadylar. Ha, butayda arsan kemirekde daşına çyksa bolýar, görersiň meni para yumruň ol ýöne eser senden aýrylýar. Belli bir döwür çağlar enatadan, enesinden, atasından ayrılıp öz yol bilen gidişýäli.
Sen koyan spektaklın ama son ýaly. Sen soň bilen bile ýaşaýan, ýatyp durýan, sen soňa siňdirýän, söýgüň, ıhlatyň ýöne çykdy da oyun. Oyunu sen şey dip Allah bilen şey dip o niýet bilen halkyň içine oyunu 1 ýyl oýnatyrlar, 5 ýyl, 10 ýyl oýnar. 30 ýyllar oynanan spektakllar var, eserler var. Dünya teatrın tarihinde 30 ýyllar oynap berler şonu. Sen şu öz çağaňy alyp şey ýola salan sen hakyky rejissör bolsaň, ustad bolsaň, inni keter pikir edýän. Inni näme goýmaly? Bu arada şeyle inni näme goýmaly? Onun adacık bedewrawat şeyler hakgollagy men özüm dogry aýtsam inni adamlar şu agyr tarihli spektakllarda atlardı. Şeycip daha edip ben sonra men şeydip lezzet alıp begenem son men özüm komedya goýasym gelýär da. Ne diýip bolsa? Yo, men niswat diýenine butaýda aglattym mäder garasyň inni siz güllürşi meser etdik bara betinden komedya goýasym gelýär. Bu ýöne tomaşaçylar için tutup o ýöne warray şarray däl. Men diýenim güplü komedya goýasym gelýär da. Artistler açylyş gider ýaly hersiniň keşbi ýetgözük. Bular bir-birlen oynany zalimlara goklap soňa bakar artistler ýuwajrak bolan ýa-da dinläň diýse bular için tutup komediýada goýda adamlaryň ruhyny açtyrmak üçin suwat ýaş artistlerde zatda da komediýa oýnarlaryny sırlı sanlıkta Gülelek Akmaradowa ilki hop nişan oynadı komediýa oynajak geldik başlatda diýenler bir häýat ýedi we olar sahnada ýok ben owadan bolmaly ol taýsy bolmaly olar sahnada den paýtagaragy gözi gysygaragy burnu ullakaragy oýnadyň ýok men bunu oýnajak gama owadan rol berdi owadan bolman goýur ýa-da aktrisalar menem diýdim Gülelek diýdim sen owadanlyň hemmemiz bilýär sen kalbyň hem owadan ýüregiň hem owadan ýöne şol oýnamaly roly şu atritsательный diýär şu şunýaly rol oýnamak diýip güçlü artistler oňarýanlar sen güçlü artistler saýan diýdim. Ay ona muňa burunlakdyk şeýle kartoşka gurup taýyna bir zat goýduk saçyna bara nemetdik bu görür ýalle babaýy gada var kempirde şonýaly etdi ol Gülelek mi diýip bular gülüp ýatýar men Gülelek gaýrat etsen şunu oýnamasa bolana onuň bir düşünnetjek bolýan adam düşünnine olamma internetde de var hatırlasanlıkta bu birden gidiverdi ýa-da Şobolşuna da var ýa-da o Murat bilen oynadı ol bunu da seyredip o Wel Murat amana bilen oynap bu gitdiçe ýa-da marab staýna saçam ýok bol şeýde bolup da edip bu ýa öýde kep tutup başy halk gyrlyp ýatyr. Şemşat Ahmedow o aktrisa bilen oynady ol ejetini oýnaýatdy onu. Ejeden gidiverädir many öýdüm oňar ýa-da. Ýa para o da ýogum boly. Ine Gülelek ine soň üçin adamyň durmuşyna pasyllan gelişi ýaly. Ýaz, tomuz, güýz, gyşwa. Bizimni şu akkarlar agdadyk şon ýaly bol meni bir ýazyň zatny edesim gelýär. Gülküli, aýdymly, sadly, tansly men goýurýan güýçlü komik artistlar, komediýa artistlar emmesi üýüşüp bular oýnap, olaram hiç kim tanamany biri şläpa murtdakynyp ber kimem şomaýşy çepmeýşy diýip ona şon ýaly güýçlü artistlar bilen şu wagtky ýüregimdäki bir gülkü meselesini maňa mogollim bir wagt diýipdi tragediýa goýmak ansatdyr komediýa goýmakdan ýa-da. Men özüm şu wagtyny birazajyk içki dünyam, ruhum, ağım, yüreğim için birazcık yankı ağır temadan bedewrawata goýanyp koydum. Indi nesip bolsa Allah yol verse niyetim o komediýa goýasym gelýär. Haýsydygyny indi gepleşiňizde aýdaryn. Nesip bolsa, şu arzulaňyz ýakyn wagtda hasyl bolsun. Sag ol. Indi Alipa şu gepleşiňiziň soňunda bir teatr ýoluna sunuwada gadam basmak isleýän ýaşlara, geljekde rejissor, dramaturg bolmak isleýän ýaşlara bir maslahatyňyz berseňiz, nämeden başlamaly, näme okumaly,
nämeler görmeli? Şolar barada aýdyp berseňiz. Berde var şol ütköşük ya täzelik ya men mumsiziň gepleşiňiň dowamynda da bir geň galyp ya ben 10 ýyl niýetim ýok. Men şo pikirleme aýdýan. Ol belki de bir topar adam täzelik dälem bolsa, ilki bilen özüňi dinlemeli. Näme sen kalbyňa, ýüregiňe ýakyn. Inni özüňi dinlemek bir. İkinciden, men tütänden şeýle diýip bolmaly, kän okumaly, kän öwrenmeli. Hiç açan pikir etmeň öz-özünden şeý diýip bolýarlygyň. Sen operator bolsaň, sen neme bolsaň, sen bir Mavtomulyny, Pushkiny, Shakespeare'i, Çehowy, Firdowsy'ni sen okumaly zatlar. Özüm şoň kitap görnüşini okumaly. Täbi sen bir zatlar döretmek üçin sen baza bolmaly. Düşünýänmi? Platforma bolmaly. Yo menine şeýle men häzir ýok istadım bir klip, iki klip düşürersin. Ona bir hili seyrederler ama ol ýöne sen düýpli bilmeseň edebiýaty, dünýä gurulşuny, astronomiýany täbi görköz maňa 7 gat asmany diýe da bedewr waýatyny. Ona ol adam dünýäni görmäni howlukdy ýöne gözlerini bermänler heniz biri bar diýe. Sonra Taňra dilek edip berdi diýdelerini. Günni edip giýjesin ýa-da. Şonda da giden ýyllar gidip kebelek gys çykýar da kebelek bolup geçkide renkler bar da renk görüp başlaýasyň näwrene bedewr waýatyna şo gözüni taňratýar. Öwrenmeseň şoň näme Pragy matmulatamy onça dat ýadanna şoň hemme ýerek şo taýyp giden ol. Dünýäň gadymy kitaplaryny okap urun berip oturýar da şuňalda garnja barada da ýyldızlar barada da o dünýä bu dünýä barada ýöne peçatlap oturýar. Şoň üçin özüňi dinlemek ýygynyň çynyň bolsa ýygalyr kitjek bolsaň öwrenmek öňnämeler bolar. Ne şu wagt operator sunmadyň üstüne sen şükür bagşyň görmeli köpürek. Aýyrt dädim görmeli. Montaj beýle güýçli dälleri. Poýdlar, samolyotlar beýle gatnawsyz. İnternet ýok. Google'a zabit edip görjek ýok o döwür. Emma şükür bagşyň ýatalşyna deret. Ot, adamlaryň oturşy, olaň grimi, olaň telpekleri, ýaşullaň alp barşy, olaň hereketi, gelin giyirip sanlıktan alıp sanlığı katarak yapanla yaşlılar öwrülşi şonu düşünmeliler, görmeliler şükür var. Sen ýöne ýoklayma aýgytladymdy. Şo döwür samolyot, poýuz, internet, telefonu aňardaky dagdaky gidip ýörene jaň edip taýyn edin 50 tane at. Häzir atly epizod diýerler, o taý gitmeli. Gitmeli o taýda yerleşip bir näçe gün ýatmaly o taýda. Şunyan kinolar dörediler. Öwrenmeli, okumaly, alımly, bilimli bolmaly. Türkmen halkyna Allah tarapyn oglanyna, gyzyna, hemmesine zehin berilen, şo zehin açmak üçin sende instrument bolmaly, sende gural bolmaly, sen ussa bolmaly, ussat bolmak üçin. Ussa bolmasa ussat bolup bilmeýän, sen işlemeli, sen Nurhal Mehmet'in sadı bilen Völ Muhadif Recevallayaryň sadynyň tapawudyny düşünmeli. Sen masal üçin çorny kvadrat nämedigini bilmeliler sen Malevich. Sen öwrenmeli näme üçin rama içem gappara çorny kvadrat näme üçin dünýä hayran galyp berşoň. Adamym ýok, uşam ýok, kebeleyim ýok. Emma bilýänsiň çorny kvadraty. Ya ol taftırda şeyle da ol umman mi, ol o dünya mi, bu dünya mi, qowluk mu zat mi, ýöne garaka ýunna täsir edýär da. Öwrenmeli, okumaly, bilmeli. Türkmen medeniýetini, Türkmeniň sungadyny dünýä çykarmak üçin sen dünýä sungadyny bilmeli.
Sen bilmelle Yapollan hem için yer yüzüne abi Koban eserlerine nem için tesiri vardan. Sen bilmelle İngiliz dramaturgiyasını. Sen Shakespeare bilmelle Shakespeare nem için Hamlet, Romeo Julieta, Macbeth nem arada, Son Letnyu Noç nem arada. Çehov'un ayrıtılığını bilmeli. Çehov nem için katı ütköşk eserler yazıyan eken. O başkaça yazıyadı. Firdevsi'ni okuyan o var. Omar Hayyam bilmelle Omar Hayyam nem için adam küydevlendiğine ya. Nem için Omar Hayyam dünya varada şeyle terediyor bilmelle onu. İki oldu mu? Zahmet, zahmet, zahmet. Yadadım, yatasım geliyor. Çöreğimedim buğum. Abedim alıp yetişmedim. O zattan hemmeti. Onu geldim gittim olarak.